Süleyman ol ali cahe, ins o cinin padişahı, dev perinin kıblegahi, ol hem zembil dokuyup geçti. Allah'ın dostu Mahtumul İşan aydiyer. Süleyman ol ali cahe, ins o cinin padişahı, dev perinin kıblegahi, ol hem zembil dokuyup geçti. Zembilyen sebette. Miwe salınyan gerek zadın içine koyup götürüp ya kelleğin alıp ya gerşin alıp gidilyen sebet zembil dokuyup geçti. Geçen hafta Eyyamiz Allah Teala'nın köklemegi bilen Davud peygamberin gurrunu ayttık. Hem padişah ve hem peygamberdi. Davud peygamberin oğlu Süleyman peygamber ve padişah. Hem peygambermiş ve hem padişahmış. Davud peygamberin özü Yakub peygamberin takriben 10 mirlenci aktık çavluğundan. Yakub peygamberin Yahuda diyen oğlundan kaydan bir beyik insan. Yakub peygamberin Yusuf oğlu var da Yusuf peygamber ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam Yahuda dipti oğlu var. Davud peygamber Yakub peygamberin neberelerinden aktık çavluklarından 10 mirlenci arkada etekte. Süleyman padişah da Davud peygamberin oğlu. Davud peygamber Allah Zülcelal'den dileptir, ey Rabbim eyem meni qovverşin yali men oğlumu da qovver diptir. Hudaya mana mehabbetin sinşiyali menin oğlum Süleyman'ı da mehabbetin sinsin diptir. Allah Zülcelal aydıptır, ey Davud oğluna da tapşır senin yal ibadet etsin diptir. Davud peygamber eyyamiz Allah'dan diledi oğlum da meni yalı qovver dip eyyamiz Allah Teala'dan emir dedi oğluna da ait sen yalı ibadet etsin dedi. Bir vakta bir yaşlı adam oğluna tapşırıyanna ya bunayya inneke mes'ulun yevmel kıyameti mâzek tesebte ve la yuqalu limen intesebte. در قیامت می پرسند عملت چیست نمی گویند پدرت کیست. در قیامت می پرسند عملت چیست نمی پرسند پدرت کیست. حضرت سعدی علیه الرحمه ایتیه kimin oğlu ol, kimin aktığı ol, kimin iyidi ol kıyamet gün sen deden kim ecen kim deyilecek değil. Kimin aktık çoğuluğu sen değil mi ya? Amalın neyme değil ya? Kursağın yer dedi yüreğin, amalın neymedi? Davud peygamberin oğlu olsa da Huday Teala aytıptır, oğluna ait özün yanak ibadet etsin diptir. Kâlen Nebiyyül Ummiyil Emin sallallahu aleyhi ve sellem قالت أم سليمان بن داود لسليمان يا بني لا تكثر النوم بالليل فإن كثرة النوم بالليل تترك الرجل فقيرا يوم القيامة كذا في سنن ابن ماجه. Peygamberimiz aydıptır bir gün Süleyman peygamberin enesi padişahın heleya Davud peygamber padişahın heleydi. Bir gün Süleyman peygamberin enesi Süleyman peygambere aydıptır canı oğliptir giyeceğin şudur şunu yatıp geçirme diptir. Giyeceğin şudur şunu yatıp geçirsen bu mahal padişah da olsan kıyamet gün garip bolarsın diptir. Şikepi kim aydıptır? Süleyman peygamberin enesi aydıptır. Oğlunu terbiyet berdi. Bir padişahın anası oğlunu terbiyet berdi.
Bir kefide derman Resulullah'dan ümmetine eşittiriyor. Huday Teala aytti, oğluna ayt sen ýaly ibadet etsin niýetde, oğlunu terbiyet beripdirli din terbiyetine. Süleyman Peygamberin enesinin aydan kefişi. Hay oğul diýipdir. Gije kän yatma diýipdir. Yani meselen şu mahal öz dinimizden aýsak yatsı namazyny okuýmak, erti namazda oýap bolmak we asl muň maksady gije tahajjud okuýmak. Hay oğul diýipdir. Gijeň şodur şunu yatyp geçirme diýipdir. Kıyamet gün hor bolarsyň diýipdir. Bu mahal padşah bolup hiyabanyňa altyn ýazylyp otyr diýipdir. Köçelerine altyn ýazylýanmyş dikkade. Süleyman padşah. Tala ýazylýanmyş köçelerine. Başga padşahly geljek bolanyny gudratyny kökezjek bolup köçeleri tamam altyn ýazylýanmyş. Seffe şemiş tala altın yazdıryanmıştı. Gelyen padşah angalsın deyip. Hay oğul deyipdir. Gece tahajjud okuymasın kıyamet hor bolarsın deyipdir. Garip bolarsın deyipdir. 100 yıl geçsen yalançyny sürüýban. Ten tofraga döner bir gün eriýban. Yokluk meýdanyny meclis gurýban. Menlikten gaçylar çağdır bu çağlar. Mahtumul işan aýdy. Yaş oğlanlar, jawan oğlanlar size aýdýan. Şu ýyldym gije uzak. Tagriben 4,5 ming goloýuna daňat ýaşaýat, 4,5 da barýan bolsun. Akşam şu mahal 7,5. Häzir 7,5. 8,5, 9,5, 10,5 da ýastaň 6 sagat daňat ýança wagt galýar. Oham başarsanız agallym kışın gijelerini güne. Yok boljak del heftede bir gije. Bolmasa ayda. Bolmasa ýylyň içinde bir gije tahajjud turuň. Mahtumul işan hawluk maýlyň dinläýliň. Näme diýe 100 ýyl geçseň yalançyny sürüýban. Şaýet Mahtumul işan şu kefi Süleyman Peýgamberiň enesinden alan kefi bolsun ha. Gözde 100 yıl geçsen yalançyny sürüýban. Şu yalançyny 100 yıl padşahlyk bilen sürseň de, ahir hoş geçirseň de, ten tofraga döner bir gün eriýban, bir gün bir göz kum garlyjak, bir dil kuma garlyjak, diş kuma garlyjak, bir ýaňak kuma garlyjak. Yokluk meýdanyny meclis gurýban, millikden gaçylar, çağdır bu çağlar. Tahajjud wagty, yani inni 4,5-da şuullem daňassa, hamana sen 4'te tursaň, dähret sınjaň 15 dagyga bolsa, 15 dagyga aňyrda tahajjud namazy okuymagy tagriben 4 rekat, 6 rekat, 8 rekat wagtyň bolýar. Sadece aýdyn tahajjudyň tertibini kıska jaýtjak, şol bu mahal wagt onky däl. Turup dähret kıllyň, yeňiljek 2 rekat namaz okuýyn bolar. Ulamalar aýtýar bir tahajjud hesap däl, bir dähret namaz bir okudan açylar yani. Yeňiljek bir alham, hamany bir kul huvallahu ahad. 2 rekat salam berdin, inni bir 2 rekatdyň bir uzagrak okuy. Çyn asl tahajjud şuwýry. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam erti namazy uzak okuýanmışda, tahajjudy erti namazdan da beter uzak okuýanmışdy. O jüri bolmasa da bir 2 rekat paýly bolup galyň tahajjuddan. Tahajjud diýdigi daňdan önçek turup namaz okuymak diýdik. Ýene aýdýan, heftede bir gün başarmasaňyz, aýda bir gün turuň. Turup başarmaýanmy? Öz ýanyňdan mert bol, daýaw bol. Şun 9'da yat hamana. Erti 10'dan geçirmen hükmen yat. Men tahajjudda turjak diýip, özüň menen Allahyň arasynda. Hudaý bilen araňda perdede galmaýa. Yokluk meýdanyna meclis gurýban. Oham tahajjud okuýsaň, Hudaýa men kim bolup duryn? Hudaýa men sen ejiz benden bola bilsem, Hudaýa men rahmatyňa sal. Ene sen Allahyň bir söýen bendesida. Tahajjud gije turup namaz okuyma barada Peygamberimiziň bir derman sözleri var. Ýatdaş edipdim, bir taýda ýene ýazmadym. Aýsam uzaga çekjek Süleyman Peýgamberiň gurrüňinden çykjak. Allah köplese bir wagt aýdar inşallah. Ýene aýdýan, heftede bolmasa aýda bir gün turuň. Hi bolmasa kış çykýança. Aýda başarmasaňyz da şu kışyň içinde bir gijen bir 2 rekat tahajjud okuýun.
Allah'ın huzuruna keyif edersiniz kıyamatta Hudaý Taala ulamalar aýtdy cenneti bahana bilen beren, baha bilen berip bolmaz diýipdir. Cennet kımmatly da. Baha bilen aljak bolsaň kyn bahana bilen beren. Tahajjud okuýarly tursun diýse, ay sene ömrüňde bir jak aýtar turdyň, otur diýilmer. Hudaýyň rahmaty kändir. Allah'ın rahmatyndan umydwardyr. Sürüň içinde bolmasaň da ahirragyna bolsaň da girip edýär, Hudaýyň rahmaty kändir. Süleyman peýgamberiň enesi aýdypdyr, oglu ulup barýaka. Jany ogullypdyr. Däden paçha, özüň de paçha boljak, giýjeň şu durşun ýatyp geçirme diýipdir. Hudaýyň huzuruna arasda jogalla Allahu ekber diýdi dur diýipdir. Allah uludur diýdi dur diýipdir. Süleyman peýgamber terbiyet tapdy. Dädesi paçha pesperçilik bilen iman bilen eştensiňiz Süleyman peýgamber paçhalykda beter ma'ruf tarih dünýä bilýär. Başga näme bilen ýakasy belli Süleyman peýgamber başga näme bilen taýin bellimişdi. Pesperçilik bilen. Şi kärgerle hyzmatkarlara nahar düşürenne öýde aralaryna baryp oturup bile tabakdaş bolup nahar ýýärmişdi. Gelin üýşüp ýeýliň diýip. Ol ýaň Mahtumul Işanyň aýtýana, giýje turup namaz okuýsaň seni mellikden çykarýar. Kärgerle bilen hyzmatkarle bilen üýşüp gelin bileje nahar ýeýliň, ala weriň diýip bileje ýýärmişdik. Birde ýaň Mahtumul Işan aýtdy, ol hem zembil dokuýup geçdi. Bärek elleri bilen sebet dokuýanmış. Mewe goýulýan. O hem dokuýup hadymlary ýa oglunyň birine tapşyrýarmış. Bar ogulşun bazarda sat. Şoň puluna çörek getir, ýertýärmişdik. Iýen çöreğini dokuýarmışdyk, sebetçik dokuýarmışdy. Enatasynyň beren terbiyeti bilen bolan beýik insan boldy. Dew periniň gyblegahy jyllar diýenni diýeti. Kulle bennâin ve gawwas şun okulcuk Kur'an-ı Kerim'in manasyny we jyllary barmışdyk derýa girip derýanyň tenen altyn çykarýarmış, marwaritler çykarýarmış, sadefler çykarýarmışdyk. Süleyman peýgamber onda da sebet dokuýarmışdy. Sebet dokuýup barňyşyny satyň, puluna çörek getirin diýärmişdi. Çörek pişirtýärmişdi. Şondan ýýärmişdi.